Türkiýe gitmek üçin wiza almak isleýän türkmen raýatlarynyň edilen talaplary ýene-de artdy. Indi wiza almak üçin raýatlar ýurtdan çykan wagtynda kynçylyk döröse şikayet etmejegini öňünden tasdiklamaly edildi. Täze talap barada adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 17 aprelde habar berdi. Türkmenistanda Türk wizasyny almak üçin zerur etmenamalaryň sanyna goşulan ýene bir dokumente gol çekip ýurdun raýatlary Aşgabatyň halkara aeroportunda migrasiýa gullugy tarapyndan saklanyp ýurdun daşyna goý berilmedik ýagdaýynda häkimetlerden hiç hili şikayet etmejegini tasdiklaýarlar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama ýa-ni ýakynda Aşgabatdan Türkiýe baran bir türkmen raýatynyň ýagdaýyny we onuň gitmezden ozal wiza merkezine baranda birnäçe otaga girip çykmaly bolandygyny aýdyp muny keselhanada lukmançylyk barlygyna magsus ýagdaý meňzetdi we otoglaryň her birinde baranyň jekmejek jogap bermeli bolýanlygyny aýtdy. Iň soňky otogda penjereden öňünden doldurulan kagyzy berip gol çekdirdiýärler. Onuň mazmuny şeýleräk: "Men adym familiýam baran ýurdumda Türkmenistanyň mertebesine ziýan ýetirjek şäherlere gatnaşmajakdygymy, sol ýurdun kanunlaryny bozmajakdygymy söz berýärin. Halkara howa menzilinde migrasiýa gullugy tarapyndan saklanan halatynda häkimetlere garşy hiç hili talap bildirmerin we çäre görmerin." Dilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda türkmen raýaty çetirlenýär. Adam hukuklaryny goraýjy gurama kagizde pasportdaky maglumatlaryň bolmalydygyny we oňa gol çekmelidigini habar berýär hem gol goýup adamyň geljekde öz hukuklaryny goramak mümkinçiliginden meýletin mahrum bolýanlygyny belleýär. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Şondan beri Türkiýe gitmek üçin wiza almak isleýän Türkmenistanyň raýatlarynyň edilen talaplaryň sany ýa-da artýar. Diňe şu ýylyň başyndan beri Türk wizasyny almak üçin türkmen raýatlarynyň öz watanyna gaýdyp geljekdigini kepillendirýän resmi namalar şeýle hem opozisiýon pikirli watandaşlary we aktivistler bilen aragatnaşykda bolmajagy barada kepil haty talap edildi. Siýasatdan öz ýurduna gaýdyp geljekdigini tasdiklaýan kepilnamalar goňşy Gazagstana gitjek bolan türkmen raýatlarynyň hem talap edilip başlandy. Dokumentleri almakdaky kynçylyklara garamazdan Türkmenistandan migrasiýa hakymy ýokary bolmagynda galýar işsizlik hem korrupsiýa köpleri gazanç üçin ýurtdan çykmaň ýollaryny gözlemäge mejbur edýär. Wiza düzgünliğiniň girdilenligine garamazdan Türkiýe henüzem Türkmenistanyň raýatlary üçin iň meşhur ýurtlaryň biri bolmagynda galýar şeýle-de türkmen raýatlary zähmet migrasiýasy üçin Orsiýada hem Birleşen Arap Emirliklerini köp saýlaýar. Balkan velayetinde häkimet vekillerinin döwlet dukanlarında ilata hödürlenilýän yeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş etmeginiň ideýany Aşgabatlylar yeňillikli azyk paýlarynyň eýem 6 aý bäri berilmeýändigini aýdýarlar. Häkimetler azyk paýlarynyň ýatyrlandygy ýa ýatyrylmandygy barada hem hiç zat aýtmaýarlar diýip Parahat 7 etrapçasynyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna aýtdy. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä şäheriň Hitrovka sevitine bolsa yeňillikli azyk paýlary şu ýylyň fevral aýynyň ortalaryna çenli paýlandy. Ýöne soňky 2 aý bäri bu sevitiň ýaşaýjylary hem azyk paýlaryndan mahrum edilýär. Şol bir wagtda Ahal velaýatynyň Kak etrafynda ilat un, şeker we ýumurtga ýaly yeňillikli azyk paýlaryny wagtal satyn alyp bilýär. Döwlet dukanlaryna 1 kilogram un 1 manatdan, şeker 12 manatdan we 1 gutu ýumurtga 18 manatdan satylýar. Ilata paýlanýan ösümlik ýagynyň bahasy hususiýetçileriňki bilen deň bolup 20 manat bahalanýar. Dip Kakaly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda kesgitli möçürlerde un we ösümlik ýagy ýaly esasy iýmit önümleri azyk paýlary hökmünde döwlet dukanlarynda arzan bahadan raýatlara hödürlenilýär. Ýöne geçen hepde Balkandaky habarçymyz velaýatyň tas ähli etraplarynda şäher we owa ýerlerinde häkimet wekilleriniň ýerli ýaşaýjylar bilen duşup döwlet dukanlarynda ilata hödürlenilýän yeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş edýän habar berdi. Şonu resmiler şeýle tekliplerini halkyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy hemde bagtyar zamanynda ýurtda emele gelen azyk bolçulugy we el ýeterligi bilen delillendirmäge çalışdylar. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda köp maşgalanyň hususiýetçilerden azyk satyn alma mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdyp olaryň yeňillikli azyk paýlaryna garaşlydygy barada Azatlygyň dürli sevitlerdäki habarçylary ýygyderli maglumat berýärler.
Bellesek yurt häkimetleri ilata yeňillikli azyk paýlaryny, ýagny kesgitli möçürdäki şekeri, ýagy, ýumurtgany we towuk buduny arzan bahadan satmak düzgünni mundan 6 ýyl çemesi ozal girizdiler. Ýöne 2022-nji ýylyň ýanwaryndan häkimetler bu azyk paýlarynyň köpüsini ýatyryp döwlet dukanlarynyň aglabasynda şekerin, ýumurtganyň, towuk budunyň bahasyny bazar narhy bilen deňleşdirdiler. Şondan bäri ilat döwlet dukanlaryndan un we ýag ýaly azyk paýlaryny yeňillikli bahadan satyn alyp bilýärler. SpaceX wekiliýeti ýapyk Türkmenistana geçiriljek halkara transport forumuna gatnaşar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen SpaceX kompaniýasynyň wekiliýetiniň 3-4 maýda Aşgabatda geçiriljek halkara transport forumuna gatnaşmagyna garaşlýar. Bu barada türkmen mediýasy habar berýär. Kosmos gemileri, älim giňişligini ýiberýän raketalary we beýleki asman tüýsümatlary bilen tanalýan SpaceX kompaniýasyna Amerikaly milliarder Elon Musk eýetçilik edýär. Türkmen mediýasyna görä Aşgabatda geçiriljek halkara ulaw üstaşyr geçelgileri, özara ara baglanyşyk we ösüş 2023 adly forumy SpaceX bilen bir hatarda Airbus, Boeing, Lufthansa, General Electric, Hyundai, Toyota we başga da birnäçe dünýä belli kompaniýalar gatnaşýar. Masahatda gatnaşan beýlik transport kompaniýalarynyň tapawutlukda SpaceX älim giňişliginiň transport mümkinçiliklerinden peýdalanmagy maksat edinýär. Mars planetasyna we Aýa adam gatnatmagy nazarlanýar. SpaceX Aşgabatda geçiriljek halkara transport masahatyna gatnaşyp gatnaşmajakdygy barada beýanat bermedi. Türkmenistanyň Ulug we Ara gatnaşyk agentliginiň beýanatyna görä Aşgabat forumuny pandemiýadan soňky dikeldiş we halkara ulug ulgamynak täze ýagdaýlara uygunlaşmak hemde beýleki käbir transport meseleleri ara alyp maslahatlaşylar. Türkmen hökümeti we döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar beriş serişdeleri ýapyk Türkmenistana geçirilýän halkara çäreleri hamala ýurdun halkara awraýynyň ikrarnamasy hökmüne wagt edýär. SpaceX kompaniýasy mundan ozal 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Thales Alenia Space fransuz kompaniýasy tarapyndan öýündirilen ilkinji Türkmen älim Emel Hemrasyna orbita iwerdi. Şol bir wagtda SpaceX özüniň Starlink ulgamlary arkaly dünýäniň çet künjeklerini ýokary tezlikli internet bilen öpçün etmegi maksat edinýär. Türkmenistan bütün dünýä internet toruny giňden petiklemekde tanalýar. Türkmenistanyň hökümeti internete bolan ganyym düşmançylygy bilen tanalýar. Ýöne SpaceX dünýäde ähli internet el ýetirligini gazanmak ugruna tagalla edýär. Häzirki wagtda dünýäniň 50den gowrak ýurdu SpaceX kompaniýasynyň Emel Hemra arkaly ýokary tezlikli internet mümkinçiliklerinden peýdalanýar. Ýa-da mundan ozal 2022-nji ýylyň maýyna Starlink Emel Hemra internetiniň Türkmenistana 2023-nji ýylyň dowamyny el ýeterli ediljekdigi aýdyldy. Ýöne 2023-nji ýylyň fevralyna Starlink enjamlarynyň Türkmenistana we Özbegistanaky el ýeterligi näwelli möhlet etjini ýygy süýçürildi. Üstesine milliarder Musk'ın eýetçiligindäki beýleki bir iri kompaniýa Twitter sosial toru Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan petikli saklanýar. Elon Musk watyl dünýäniň dürli sebitlerine geçirilýän we sany tehnologiýalara bagyşlanýan halkara konferensiýalary video aragatnaşyk arkaly baglanyp adamzat sivilizasiýasynyň ýüzbeýiz bolýan problemalary we eýe bolan mümkinçilikleri barada söz söýleýär. Ýa-ni ýakyna düýba başda ýerleşen Chicago we Maryland universitetiniň informasiýa tehnologiýalary boýunça hünärmenler toparlary Türkmenistanyň 122 000 töwereği internet salgysynyň petikde saklanýanyny anyklady. Türkmen häkimetleri Elon Musk'ın Twitter toru bilen bir hatarda beýleki sosial saytlary, şol sany Facebook, Instagram, YouTube ýaly ulgamlary galy bersede WhatsApp we Telegram ýaly messengerleri petikde saklaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda Türkmenistana ICQ messengeriniň hem işlemeýändigini, petiklenenini habar berdiler. Ýapyk we halkara jemgyýetçiliginden özüňe Türkmenistanyň awtoritar hökümeti öz ýylatynyň hereketini aňrybaş çäklendirip öz raýatlarynyň internet ulgamyna maglumat el ýetirligini bogýar. Muňa garamazdan halkara aragatnaşyk we transport mümkinçiliklerini bagyşlanyp geçirilýän halkara forumlary beýemçilik edýär.